Aç kurtmanay, katrovayt yaman. Aç kurtmanay. Durmuşymyzda ýüze çykýan islenlik mesele bizim oňa garaýşymyza baglydyr. Eger gowy tarapdan garap bilsek, gowy pikire eýe bolarys. Gowy pikirler, gowy düşünjeleri döredýär. Bu durmuşda bagtly bolmagymyza getirýär. Çağlar bilen gepleşenne so gepleşen adamın sesinin heňi, äheňi ol çağa uly täsir edýär. Şoň üçin haýwatly, gyýryp, gaharjyň ses bilen çağa ýüzlenmek, akit goý besetdiň sözler çağa erwet täsir edýär. Iň gowsy şol zady teleräk etsen gowy bolar diýip sypaýjy gepleseň çağa ol gowy täsir edýär. Sebebi siz çağa üçin görüldi, çağa sizden hemme adam alýandyr. Hatta sesiňiziň heňine çelli ol özüni kabul edýär. Masgalada biz çağlar bilen dürli gatnaşyklarda bolýar, bilelikde iş edýär, käwet çağa aýratynlykda iş tapşyrýar, ýumys berýär. Sol berilýän ýumuşlar çağlar üçin ýeter bolmaly. Çağan başarýan zatlaryny. Onuň üçin çağa bir zat buýurjak bolsa öňünden gowja pikirlenmeli. Çağanyň başarýan zatlary barada mesele goýmaly, başarýan işlerini tapşyrmaly. Onu çağa öz eden işine begener hemde ruhlanar. Çağanyň eden işine elbetde baha bermeli bolýar. Çağa gowy baha berilende ol onu gowy görýär. Çağanyň gowy baha berilmegiň netijesinde çağanyň özüne bolan garaýşy, özüne bolan bahasy da emele gelýändir. Eger çağa elmydama sen onu basaran ok, sen onu bilmeýän, sen onu basarmarsyň diýip soňa baha berilse, onda çağanyň göwnü çökkün bolýar. Çağa geljekde öz başlyk bir ýaşamaly bolanyny köp zatlary hem özüne bahasy pes bolanlygy üçin köp zatlary onuň üçin başlanys bolup bilmeýärdi. Onuň üçin çağany övmek, çağany elbetde çağanyň eden işine görä, başarýan zatlaryna görä baha berip onu övmek, onuň özüne bolan bahasyny ýokarlandyrýar. Şol bir wagtda çağanyň goýuran ýalňyşlary barada da bellemeli. Ýöne esasanam şol berilýän baha palazitil bolmaly. Esasanam şol berilýän baha çağa üçin peýdaly bolmaly. Görlemegi niçe ýaman oýaňyky. Dinlediňmi oğlum? Käwejanyň okaşynyň niçe? Howa ýagdaýlaryň üýtkemi bilen çağlar olar üçin bir möhüm bolan ulgamdan, möhüm bolan gatnaşyklardan aýrylýar. Şol dostlary bilen, ýakyn adamlary bilen gatnaşyp bilen okdy. Şol sebäpli çağlar telefon üstü bilen ýa-da ol sanly ulgamyň üstü, internetiň üstü bilen şol gatnaşyklary dowam etse, çağ üçin peýdaly sebäbi çağanyň durmuşyna gatnaşyklar
gepleşikler ören uly ähmiýeti eýedir. Ýa sol gatnaşyklaryň netijesinde çağa jemgyýetde ýaşamaga, jemgyýetde gatnaşmaga tejribe toplaýar. Bulam çağanyň durmuşyna uladym bolandan soň gaty möhüm mesele bolup durýar. Çağlar bilen Atenaň gatnaşygy çağanyň durmuşyna ören uly orun eýleýänligi barada biz belläp geçdik. Şoň üçin şu mesele Atenalar uly üns bermeli. Şu gatnaşyklary elmydama saklamaga ýa belleşimi barly. Şu mümkin bolandan şu gatnaşyklary gurnamaly, şu gatnaşyklary meýilleşdirmeli. Sebäbi bu gatnaşyklar çağanyň ruhy ösüne, şahsy tökümine kemale gelmegine uly täsir ýetirýär. Elim oğuk biz tarafından. Ýagşy gatýan arçamy feresten aýarda